Adam hukuklaryny goraýjy toporlar Türkmenistanda protest hereketleriniň ýaýramynyň öňüni almak synançyklarynyň çägini türkmen häkimetleriniň ýene bir raýaty tussag edenligini habar berýärler. Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjigül Begmedowa bilen Moskwadaky Memorial Merkeziniň Merkez Aziýa programmasynyň ýolbaşçysy Vitaliy Ponomaryowyň 7 sentýabrda bilelikde çap eden beýanatyny aýdylmagyna görä 5 sentýabr güni Balkanava şäheriniň polisiýasy Türkmenistanyň Newit gaz ministrliginiň Newit bölüminiň ýuristi 48 ýaşly Pygamberdi Allaberdiýewi tutsag etdi. Ol ilki başda huligançylykda aýplandy. Beýanat Allaberdiýewiň tutsag edilmeginiň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň görkezmesi bilen ýerine ýetirilendiginiň ma'lum bolandygyny aýdýar. Onun aýdylmagyna görä Milli Howpsuzlyk ministrligi ýuristiň protest hereketiniň aktiwistleri bilen aragatnaşyk saklandygyny güman edýär. 5 sentýabr güni Allaberdiýew Balkanawadyň 211-nji kwartalyna ýerleşýän bir dukanyň bir dosty bilen çykyp barýarka, onun ýanyna bir ýaş ýigit duýdansyz gelip dawa turulyp başlaýar. Ol ýuristiň ýakasyndan tutýar, wakanyň bolan ýerine şol wada bir polisiýa işgäri peýda bolýar. Hüjümçi Allaberdiýewiň dawa jenjeli meçe werenligini aýdýar. Allaberdiýew polisiýa bölümine ekdilýär. Aradan 20 minut soň hüjümçi polisiýa bölümini eli saragly täzeden peýda bolýar. Allaberdiýew polisiýa işgärlerini özüniň provokator bilen hiç ýyly uruşmanlygyny, şiketlenme barada lukmançylyk resmi namalarynyň görkezilmegini soraýar. Ýöne muny ret edýärler. Aradan az wagt geçenden soň polisiýa bölümine Aşgabatdan Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri barýar. Olar Allaberdiýewi daşary ýurtlardaky protest hereketiniň aktiwistleri bilen aragatnaşyk saklamakda aýplaýar. Saklanan bu aýplamalar ret etdi diýip beýanat aýdýar. Bir şaýadyň adam hukuklaryny goraýjy toporlary habar bermegine görä ertesi güni 6 sentýabrda Allaberdiýewiň öýüniň daşy polisiýa işgärleri tarapyndan gabalýar. Şeýle beýanat ýerli kanun goraýjy edaralardaky bir çeşme salgylanyp Allaberdiýewiň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Aşgabatdaky edarasynyň görkezmesi bilen tutsag edilendigini, oňa garşy gozgolan huligançylyk işiniň terrorçylyk işine öwürlendigini aýdýar. Çeşmenin aýtmagyna görä Allaberdiýewiň duşanbe güni 8 sentýabrda paýtagta geçirilmegi meýilleşdirilýär diýip beýanat aýdýar. 48 ýaşly ýuristiň tutsag edilmegi türkmen aktivistleriniň daşary ýurtlarda türkmen hökümetine, hususan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy geçirýän protestleriniň ýygjamlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Allaberdiýewiň tutsag edilmegi türkmen häkimetleriniň protestleriň has ýaýramagynyň öňüni almak üçin alyp barýan kampaniýalarynyň bir bölegidir diýip insan hukuklaryny goraýjy toporlar 7 sentýabrda ýaýradan bilelikdäki beýanatyny aýtdy. Onun aýdylmagyna görä 25 sentýabrda video aragatnaşyk arkaly geçiriljek halk maslahatynyň öň ýany Türkmenistanyň howpsuzlyk gulluglary internet we telefon aragatnaşygyny gödäwçiligi güýçlendirýär. Dissidentleri basyş edilýänligi barada habarlar bar diýip beýanat aýdýar. Daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýa wekilleri golaýda Türkmenistanyň kabul ediljek täze konstitusiýon özgertmelere garşylyk bildirip Abaşanyň dürli şäherlerine protest geçirdiler. Washingtondaky türkmen elçixanasynyň öňünde Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň gabatlaryna we Birleşen Ştatlaryň Kongres binasynyň golaýyna geçirilen protestlerde türkmen aktivistleri türkmen hökümetine täze konstitusiýon üýtgetmeleri öz nägileliklerini beýan etdiler. We Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegine çağırış etdiler. Türkmen Helsinki fondunyň hemde Moskwadaky Memorial Merkeziniň bilelikdäki beýanatyndan ma'lum bolşuna görä, türkmen opozisiýasy ýakyn wagtlarda ýurt içinde de parahatçylykly protest çärelerini geçirmegi meýilleşdirýär. Şeýle de beýanatda ýurt içinde opozisiýanyň meýilleşdirýän protest çäreleriniň fonuny türkmen häkimetleriniň geçen hepde ýurduň beýleki regionlarynyň paýtagty polisiýa bölümlerini getirenligi aýdylýar. Mary welaýatynyň ýangyn söndüriji gullugynyň işgärleri dürli sebäpler we bahanalar esasında özlerini değişli bolmadyk işlerde işlemäge mejbur edilýändiklerini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan işgärleriň ençemesi bu işleri berjaý etmekden boyun gaçyranlara işden kowuljakdy ýa-da başga etrawa işe geçiriljekdi barada haýbat atylýandygyny belleýär. 1 sentýabrdan başlap ýol öten etrawynyň 851 adyndaky ýangyn söndüriji gullugynyň işgärlerine gözegçilik güýçlendirildi. İşgärlerde çalaja bahana tapsalar ýagny olaryň kellesine geýilýän papa, gyşarsa ýa eşi uly ýa-da kiçik bolup onda bahana tapsalar olary adından 3 ýyje gündizläp köçelerdäki
piyadaların geçelgelerinde adamları geçirmeli edip goýýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbeteş olan habarçy işgärlerin biriniň sözüni çitirledi. Onun 7. sentýabrda beren maglumatyna görä bu işe çekilen ýangyn söndüriji gullugynyň işgärleri irden saat 7:30-dan akşam saat 12:00 çenli 14 saat çemesi wagt dik ayak üstünde durmaly bolýarlar. Günortan 1 saat we akşam 1 saat naharlanmaga wagt berýärler. Eger hajatxana gitseň aýlanyp ýören gözegçiler yerinden birce minut aýrylanyny görse onda bir käňiş berip düşündürüş ýazdyrýarlar we işini daş etraplara geçirýär. Daş etraplara gatnap işlemek işgärleriň hiç biri üçinde amatly däl diýip ýol ötönli işgär aýtdy. İşgärler özlerine işe girende berilýän egin eşikleriň hiliniň, tikinleriniň we matasynyň gowy däldigini aýdyp, ýolbaşçylaryň egin başlardan bahana tapyşlaryna haýran galýandyklaryny hem belleýärler. Velaýatyň ýangyn söndüriji gullugyna işe gireninde Mary şäheriniň Oğuzhan köçesinde yerleşýän şäher polisiýa bölüminiň gapdalyndaky ambardan eşik berilýär. Olar ýa juda uly ýa-da juda kiçik bolýar. Razmer ýok diýip özüňe laýyk eşik tas berilmeýär. Olaryň tikinleri hem gowy däl we gyşyk. İşgärleriň köpüsi öz hasabyna eşik tikdirýär ýa-da satyn alýar. Eger hökümetiň berýän eşigini geýsek, onda bizi başga ýere işe geçirmän göni işden çykarardylar diýip işgär aýtdy. Mundan başga olar şu günler Mary welaýatynyň ýangyn söndüriji gullugynyň ähli bölümlerinde bir düzgünüň ýöredilýändigini belleýärler. İşe baranymyzda elimiz süýsel we pilli edaranyň içini hem de daşyny süpürýäris, daş töwerekdäki ekinleri agdarýarys. Üstesine de ýolbaşçylar paýyş sözleri kän ulanýarlar. Adamlar işden çykarylmakdan gorkup hiç zat diýmeýär diýip ýol ötönli işgär belledi. İşgärler şoňa meňdeş gözegçilikleriň öň kaýlarda bolmandygyny aýdyp, munyň sebäpleri barada hiç ýyly düşündürüş berilmeýändigini aýdýarlar. Ýöne olar munyň ýurtda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy atly bir aýlyga badalga berilmegi bilen baglanşyklydygyna ynanýarlar. Türkmenistanda indi ençe ýyl bäri her ýylyň sentýabrynda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy ady bilen bir aýlyk çäre geçirilýär. Tutuş sentýabr aýyny öz üçin alýan bu bir aýlygyň dowamında polisiýa işgärleri esasan awtologlaryň tekniki taýdan gurotlyk derejesine hem de ýurtdaky magistrallarda, ýollarda, köçelerde we ýodalarda köçe ýol hereketiniň düzgünlüğini bozýan sürüjilere we piyadalara gözegçiligi güýçlendirýärler. Soňky ýyllarda adatlyň habarçylary bu bir aýlygyň dowamında piyadalaryň geçelgelerine polisiýa işgärleri bilen bir hatarda ýangyn söndüriji gullugynyň işgärleriniň gözegçilik edýändigini bir näçe gedek habar beripdiler. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Mary welaýat we ýol ötön etrap häkimliklerinden şeýlede ýangyn söndüriji gulluklaryndan kommentari alyp bilmedi. Lebapyň Kerki we Hojambaz etraplarynda temmäkini bikanun ösdürip ýetişdirmek watally, weçilim öndürýän kiçi fabrikler peýda boldy. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lebaply habarçysy munyň netijesini tewitde temmäkiniň bikanun söwdasynyň janlanandygyny aýdýar. Adamlar öz hojalyklarynda çilimiň temmäkisini ösdürip ýetişdirýärler. Olaryň fermerleri bar diýsek has dogry bolar. Olaryň öndürýän galp we filtrli çilimleri el ýeter bahadan satylýar. Olaryň bir sanysy 1,5-2 manat diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 4. sentýabrda görüň berdi. Onun aýtmagyna görä, çilimiň temmäkisi Kerkiniň Astanababa owasyna Etbaş daýhan birleşiginde Hojambazyň dawaly, Tölekgoýy, Ýokarkyşor owalarynda ösdürip ýetişdirilýär. Mundan başga habarçy Kerkide we Hojambazda çilim we nas öndürýän kiçi fabrikleriň peýda bolandygyny aýdyp, bularda öndürilen şar şekilindäki nasyň 100 gramynyň 20-30 manatdan satylýandygyny aýdýar. Azatlyň habarçylary Türkmen häkimetleriniň ýurtda temmäki ösdürip ýetişdirýän adamlary agyr jogapkärçiligi çekýändigini habar berip gelýär. Şol bir wagtda Lebaply habarçy gizlin temmäki ösdürip ýetişdirýän we onuň söwdasy bilen meşgullanýan käbir adamlara häkimetleriň howandarlyk edýändigini we şol sebäpden olaryň ýolunyň açykdygyny aýtdy.
hususy hojalyklarda çilimiň temmäkisini östürip ýetişdirýänlere we çilim öndürýän kiçi fabriklere kanun goraýjy edaralar tarapyndan gözegçilik edilmeýän ýaly bolup görünýär. Ýa-da kanun goraýjy edaralaryň işgärleri bikanun temmäki östürip ýetişdirilmegini öz bähwitleri üçin ünsden düşürýärler diýip habarçy berildi. Onun sözüne göre temmäkiniň bikanun söwdasynyň canlanmagyna döwlet dukanlarynda çilimiň hiliniň pes, ýöne bahasynyň aşy gymmat bolmagy, şeýle-de köplenç gyt haryda öwrülmegi sebäp boldy. Inni çilimkeşleriň köpüsi dukanyň çilimini satyn alman Lebapda elde ýasalan çilimini satyn alyp çekmäge başlady. Ýa-da olar nas atanyny makul bilýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Şeýle-de habarçy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglylykda ilat arasynda stres we depressiýadan gutulmak üçin temmäki ulanýan adamlary has köp görse bolýandygyny hem belledi. Azadlyk radiosu bu barada Lebap, Velayat we Kerki, Hojambaz etrap häkimliklerinden şeýle-de polisiýa bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda 2016-njy ýylyň martyna temmäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we söwdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Bu karara laýyklykda garamagyndaky edara görnüşli taraplaryň üstü bilen çilimiň lomay we bölek satuw söwdasyny amala aşyrmaga, şeýle-de temmäki önümleriniň resmi bölek satuw bahalaryny kesgitlemäge diňe Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine yktyýar berildi. Kararyň kabul edilmeginiň edilýäni 2016-njy ýylda döwlet dukanlarynda ortaça 3 manatdan satylan çilimleriň bahasy soňky 4 ýylyň dowamyna 10 esse gymmatlap 2020-njy ýylda 30 manada ýetdi. Şeýle-de ýurdun döwlet dukanlarynda çilimiň satywy wagtal çäklendirildi. Azatlygyň habarçylary ýurtda çilimiň gyt haryda öwrülmegi hemde onuň bahasynyň gymmatlamagy bilen ilat arasynda nas we temmäkiniň uly isleg bildirilýän haryda öwrülendigini ençemede habar berildi. Iyul ayında Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy Türkmenistanyň soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri bahasy durnukly saklanan çilimiň gymmatlap başlandygyny habar berdi. Şonda habarçy hususy dukanlarda çilimiň bir gutusynyň bahasynyň 60 manada ýetendigini aýdypdy.